Bizem Türkmen portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we mehriban tamaşaçylary, bugun Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyrýyş Institutynyň Ykdysadyýat fakultetinde Türkmen Bedewiniň milli bayramçylyk münasibetli ajaýyp çäre geçirilýär. Bizem Türkmen portal web-saytymyzyň agda bir dörejilik topary we şeýle ajaýyp çäre gatnaşmagyna gelik. Onuň hem mehribanlar bizden daşlaşmaň, diňe biziň bilen gal. Şugun varsa milli bedo bayram münasibetli hepdelik geçirilmek inne fakultetimizin ayına düştü. Bizim fakultetimiz talipler bilen, kafedramızın olimleri bilen yukarı derecede sergiler tayarlanırlı. Biz öz taliplerin dostlarımız bilen bu yerde geçirilen sergiye gelip gördük. Bu yerde bizim Türkmen yaşlarımızın halkara derecesinde ve devlet derecesinde alan olimpiyadalarının saadatnamaları yukarı dereceli bayrak tırtağıtları koyuldu. Biz şeýle bayrakları, şeýle täýipleri görüp goýýar. Biz şeýle mümkinçilikler görüp berýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman, arkadaşlyk gahryman serdarymyz, hormatly prezidentimiz Talip Büromyzyň köp fawrsyny aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman, arkadaşlyk gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutjan neseri elbidama rowaşlary wetensin. Türkmen halkynyň milli lideri, gahryman, arkadaşlyk gahryman serdarymyz. Bütün Türkmen halkymyzy milli bedo bayramy bilen göz bilen kutlaýar. Bedo bayramynyň umýanyna bizim Türkmen Döwlet Ykdysadyýatyna gelýärmiz atýar. Uly bir hep birlikde hep şäherlerinde ýa-da ýurdumyzyň ykdysadyýatyna baglanýan bir sergilerin ýaýbangandyrmagy, aýdym sadyň dowam etmegi, diýden goýdanlar sebäbi Türkmen halky bir şuň gadymy taryh bolar. Bedo bayramyny öňden gelýär däpde turlar bilen baglaşyp gelýär. Näme şu azap burada menem öz gezegimde Türkmen halkymyzy, Türkmen halkynyň milli arkadaşlyk akmady azap bayramyny uzaty milli arkadaşlyk akmady dana sag Arkada sevda ribatı ya yaşa.